Mara vilayatynyň owalarynyň birindäki döwlet dukanynda 6 ay goloý wagt soň ilkinji gezek arasalanmadyk paýta ýagy satyldy. Dukanyň öňünde onlarça adamdan ibaret uly nowat emele geldi. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, ösümlik ýagynyň satywy diňe bir gün 29 oktýabrda dowam etdi. Ýöne ondan nowaty duran adamlaryň ählisi satyn alyp bilmedi. Owa dukanyny 6 ay arek etmeden soň ilkinji gezek paýta ýagy geldi. Ýöne adam başyna 5 litrden artyk satylmady. Onun bahasy 15 manat bolup adamlar ýagyň ýany bilen 0,13 litr bankada suw hem satyn almaga mejbur boldy. Bu suwun bahasy 5 manat bolup adamlar jemmi 20 manat tölediler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş olan Çeşme aýtdy. Adatlyk radiosunda gurrun edilýän owanyň ady barada dolu maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülige aýdyňlaşdyrmaýar. Çeşme döwlet dukanynyň öňündäki nowatlar barada video ýazygy hem iýerdi. Adatlyk radiosynyň redaksiýasyna gelip gowşan videoda nowaty duran owa ýaşaýjylarynyň arasynda dürli ýaşdaky aýallaryň, şol sanda gartaşan denanlaryň, ortaça 6-14 ýaş aralygyndaky çağalaryň onlarçasyny we olaryň öz ýany bilen 5 litrlik boş plastik gaba alyp barandygyny görse bolýar. Çeşmäniň sözlerine görä ýagyň satyljakdygyny eşiden owa ýaşaýjylary daňdan nowaty durup başlady. Adamlar öz nowatynyň ýetmegine adyndan 5-6 saat garaşmaly boldy. Bu bolsa nowaty duran adamlaryň arasynda dawa jenjeliň döremegine, käbiriniň huşuny ýitirip çaşmagyna sebäp boldy. Nowatda duran aýallaryň biri çaşanda onuň ýüzüne suw sepip açdylar. Mundan başga käbir adamlar nowatyň üstüne uruşdylar. Sebäbi dukana 10 adamdan salyp ýag satdylar. Dukana girip bilen adamlar ýag satyn alyp bildiler. Ýag gişlige çenli satylsa-da onu nowatdaky adamlaryň ählisi satyn alyp bilmedi diýip Çeşme bellidi. Aýdylmagyna görä ýagyň haçan täzeden satyljakdygy barada maglumat ýok. Yerli resmiler ne onuň haçan gaýtadan satyljakdygy, ne de satywa çykarylmadygynyň sebäpleri barada zat aýdýarlar. Soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda un, şeker, ösümlik ýagy, ýumurtga, towuk buğdy ýaly azy haritlarynyň ýetmezçiligi dowam edýär. Bu haritlaryň gyçylygy soňky 6 ay çemes wagtyň dowamynda hassa güýçlendi. Türkmenistanda temmäkiniň bir kanun ösdürilip ýetişdirilmegi täzeden janlanýar. Lewap vilayatynyň Halaç we Kerki etraplaryna adamlar uzak wagtlardan bäri temmäki ösdürip ýetişdirýärler. Temmäkiden nas we mahor köýendirilýär. Owa ýaşaýjylar üçin bu düşeňitli iş hasaplanýardy. Agzalyan regionlarda temmäkiniň bir kanun tewdasy täzeden janlanyp başlady. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri 29 oktýabrda habar berdi. Neşriň Lewap vilayatynyň habarçylarynyň habar bermegine görä uçastak polisiýalary aýda bir gezek Daýhan birleşikleriň bir wekili bilen öz gödäwçilik edýän owalaryny bir kanun temmäki ösdürip ýetişdirýän adamlary anyklamak üçin hojalyklar aýlanýarlar. Türkmenistanyň 2008-nji ýylda nasyň öndürilmegi, satylmagy, ulanylmagy we ýerlenmegi prezidentiň karary bilen gadagyn edildi. Bu gadagançylyk belli bir wagt güýjüni saklady. Häzirki wagtda bu bir kanun tewda täzeden janlanýar. Muňa diňe başga girdejisi bolmadyk owa ýaşaýjylar däleýsem, prezidentiň kararyny ýerine ýetirmek bilen borçlanýan kanun goraýjy edaralaryň işgärleri hem gyzyklanma bildirýärler diýip Türkmenistanyň Kronikasy ýazýar. Polisiýanyň işgärlerini atyzlary barlanmaly däl, owullaryň sany var. Habarda aýdylmagyna görä bu sany polisiýanyň işgärine Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň etrap bölüminiň başlygy berýär. Egerde uçastak polisiýalary tarhanlyk sanyna girdilmedik ýaşaýjylaryň atyzyndan temmäki tapsa, polisiýa işgäri kanun bozujan mahkamanyň etrap bölümine barmagy we ulalaşmagy 50.000 we 100.000 manat aralygyna para bermegi teklip edýär. Şondan soňra onuň ady tarhanlaryň sanyna girdilýär. Önüm öndürjüniň gazanýan girdejisi muňa degýän çemeli. Ýöne adamlar girdejileriň anyk möçberini gizleýärler. Köp adam barlagçylar bilen öňünden ulalaşmagy saýlap alýar diýip neşir ýazýar. Biziň 25 sotuk uçastak ýerimiz bar. Mahkamanyň başlygy atyzyň töweregine mekkejewen ekmegi duýdurýar. Soň içine näme isteseň şonu eki bermeli. Soňra adamyň satlyk hasyldan başlyga tölemeli pulunyň muktary kesgitlenilýär. Munyň öwrüne oňa eldegirmesizlik kepilligi berilýär diýip Kerki etrabynyň başdaky owasynyň temmäki ösdürip ýetişdirýän bir ýaşaýjysy Türkmenistanyň Kronikasynyň habarçysyna
gurrun berdi. Neşriň maglumatyna görä temmäki ösdürip ýetişdirýän ýaşaýjylar onuň önümçüligi bilen meşgullanmaýar. Onuň bilen Mar vilayatynyň ýaşaýjylary hususan türkmen-galalylar meşgul bolýar. Olar temmäkiden nas we mahorka öndürip lomoy satýarlar. Soňra harit halkanyň soňky agzasyny sarf edijilere barp ýetýär. Türkmenistany çilimin gyt harida öwrülmegi hemde onuň bahasynyň gymmatlamagy bilen ila tarasyna nas we temmäki uly istek bildirilýän harida öwrüldi. Aşgabatyň döwlet dukanlaryna ýumurtganyň nowatyna polisiýa gödäwçilik edýär. Nowaty suraty düşürmek gadagyn. Türkmenistanyň döwleti değişli dukanlaryna dowam edýän azyk harit ýetmezçiliginiň fonuny Aşgabatda dukanlaryň öňünde döreýän nowatlary polisiýa işgärleri gödäwçilik edýär. Şeýle nowatlaryň biri barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertini 30 oktýabrda habar berdi. Şu günde onuň döwlet dukanyndan ýumurtga satyn aldy. Ulu nowat bar. Polisiýa işgärleri tertip düzgüne gödäwçilik edýär. Polisiýa esasan nowata garaşýan adamlaryň suraty düşürilmezligi üçin adamlary ýazarlaýar. Ýöne adamlaryň ýadyna surat almak düşenok adamlaryň bar gaýgysy olar ýumurtga ýetermike, ýetmemike diýip aladalanýarlar. Ýumurtganyň 11 sanysy 5 manatdan satylýar diýip habarçy Aşgabatdan habar berýär. Ol azyk harid üçünçüligi bilen bagly Aşgabatyň iri bazarlaryndan teke bazarda ýagdaýlary öwrenli. Onuň maglumatlaryna görä teke bazarda alyjylara esasan yerli towuk etleri satylyp başlandy. Ýöne habarçy bu önümlerde önümün öndürülen senesiniň we onuň yaramlylyk möhletiniň ýazylmanlygyny aýdýar. Oktýabryň ortalaryna Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy paýtagtyň döwleti değişli azyk harit dukanlaryna towuk budunyň her ele çäkli möçberde satylýanlygyny habar beripdi. Habarçynyň soňky maglumatlaryna görä Aşgabatyň teke bazaryna käbir gök we miwe önümleriniň bahalary hem gymmatlady. Portakal we mandarin gymmatlady. Ozal onuň 1 kilogramy 15 manatdy, häzir 40 manata çykdy diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň 2 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny döwleti değişli dukanlarda halkyň gündelik sarf edýän ýemy tönümleriniň görnetýän gytçylygy ýüze çykyp gelýär. Ýurt resmiýleri azyk harit ýetmezçiligi barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler.